Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň ýitilesmeginiň arasynda daşary ýurtlara, hususan da Russiýa gidýän türkmen raýatlarynyň sany artýar. Bu ýagdaýlara azatlyň habarçylary we garaşsyz türkmen nesirleri üns çekýär. Şol bir wagtda Russiýanyň öz ilaty bilen bagly mälim eden soňky görkezijlerine görä, bu ýurtda ýaşaýan türkmenleriň sany 2021-nji ýylda ondan ozal kili bilen deňişdirilende 12% artypdyr. Halkara uçar gatnawlarynyň ýoly goýulmagy bilen Russiýa, hususanym Tatarstan Respublikasynyň paýtagty Kazana gidýänleriň sany göz görteli köpeldi. Hepdäniň duşanbe we penşenbe günleri Kazan ugru boýunça uçarlar doly gidýär. Emma ol ýerden türkmen awada goňan uçarlar tas boş diýen ýaly gelýär. Dip azatlyň ýagdaýlardan habarly çeşmesi gurrun berdi we ýurtdan çykan ýolugçylaryň aglabasyny 40 ýaşy ýetmedik erkekleriň düzýändigini sözüne goşdy. Türkiýe bilen wiza düzgünniň ornaşdyrylmagy netijesinde indi adamlar esasan hem ýaş ýigitler student wizasyny alyp iş gözleginde Kazana gidýärler. Dip söhbetdeşimiz belledi. Bu ýagdaýlara garaşly Türkmen News nesiri hem üns çekýär. Ol öz çeşmelerine salgylanyp gidýänleriň arasynda ozal Russiýada ýokary bilim diplomuny alan okuwly adamlaryň hem köpdigini belleýär. Mysal üçin Türkmenistanda muallimiň aýlyk haky 3,5 müň manat töwereginde. Bu ýerli şertlerde gowy girdiji hasaplanýar. Emma şol bir adam Russiýada taksist bolup işlese, bir aýda $1000 çelini, rublun hümmetiniň düşmegine hem garamazdan gazanç edip bilýär. Mundan başga da migrantlar sakçy we guruluşçy bolup tähmet çekýärler. Käbirleri, esasan hem ýokary bilimini Russiýa Federasiýasynda alanlar öz hünäri boýunça hem iş tapyp bilýärler diýip nesiriň 13-nji ýanwarda çap eden habarynda aýdylýar. Maglumata görä köpler Russiýadaky tanyşlarynyň üstü bilen iş wizasyny almak üçin çakylygy ornaşdyrmagy tinanşýarlar. Beýle mümkinçiligi bolmadyklar hem soňundan iş tapmak umydy bilen tiýahat wizasyny edinýärler. Pandemiýa döwründe girdilen çäklendirmelere hem garamazdan Türkmenistandan Russiýa gidenleriň sany artdy. 2021-nji ýylda Russiýanyň raýatlygyny 3628 Türkmenistanly aldy. 2016-njy ýylda bu görkeziji 774, 2017-nji ýylda 729, 2018-nji ýylda 1044, 2019-njy ýylda 1351, 2020-nji ýylda bolsa 2451 adama deň boldy. Ýatlatsak azatlyk pandemiýa döwründe Aşgabatdaky Rus ilçihanasynyň öňünde ýurdy terk etmekçi bolan türkmen raýatlarynyň uly nowatlarynyň dörendigi barada hem habar beripdi. Şol wagt Russiýa Türkmenistandan çykjaklar üçin ençime charter reýsini hem gurnapdy. Şol bir wagtda Russiýada 2021-nji ýylda geçirilen ilaç ýazywynyň netijelerine görä, bu ýurtda sorag bülteninde özüniň milletini türkmen diýip görkezenleriň sany 41338-e deň bolupdyr. Türkmenistanyň Kronikasy nesiriniň Media jurnal portalyna salgylanyp ýazmagyna görä, bu görkeziji 2010-njy ýyldaky soňky ilaç ýazywynyň netijelerinden 12% ýokarydyr. Ýagny 2010-njy ýylda Russiýada ýaşaýan türkmenleriň sany 36885-e deň bolupdyr. 2021-nji ýylyň maglumatlaryna görä, Russiýada ýaşaýan türkmen erkekleriniň sany 20795-e, aýallaryň hem 18543-e deň bolupdyr. Russiýanyň regionlarynda ýaşaýan etnik türkmenleriň sany boýunça birinji orny Stavropol kraýy eýeleýär. Ol ýerdäki türkmen diasporasynyň sany 15100-e deň. Şol bir wagtda 2010-njy ýyldan bäri bu sebitde ýaşaýan türkmenleriň sanynyň artandygy göze ilmeýär. Mundan 13 ýyl bu regionda 15048 adam ýaşap, bu mundan 2 ýyl ozalky görkezijilerden kän tapawutlanmaýar. Russiýada ýaşaýan türkmenleriň sany has köp Tatarstanda ýokurlanyp, ol soňky ilaç ýazywyndan bäri 2016 isse artyp 2514-e ýetipdir. Ýaş boýunça Russiýada has köp 20-29 ýaş aralygyndaky türkmenler ýaşap, olaryň sany 13142 deň. Şol bir wagtda 9 ýaşy çelini çağalaryň sany 4172 deň. Türkmenistanyň Kronikasy nesiri bu tendensiýa üns çekip, Russiýadaky ýaşaýan etnik türkmenleriň sanynyň migrasiýanyň hasabyna artandygyny çaklaýar. Bellesek Moskwanyň geçen ýylyň fevralynda Ukraina esassız hüjüm etmegi sebäpli Russiýa garşy halkara sanksiýalar girdildi we ol galan dünýäden üzgünleşdirildi. Munyň izi bilen ýurtda ozaldan işläp gelen şol sanda Merkezi Aziýa döwletlerinden bolan migrantlaryň uly bölegi Russiýany terk etdi. Galy bersede Ukrainadaky helakçylykly urşuň arasynda ýokary derejeli Rus resmiýetleri goloýda Rus raýatlygyny alanlary harby gullugy çekmek tekliplerini hem mälim etdiler.
Merkezi Aziýanyň käbir döwletleri öz raýatlaryna Ukrainadaky ursa gatnaşmazlyk barada duýdurys berteler-de, helakçylykly urus barada umuman dymýan türkmen häkimetleri beýle beýanat bilen çykyş etmediler. Türkmenistan soňky ýyllarda öz garaşsyzlygynyň iň agyr ykdysady kynçylyklaryndan birini başdan geçirýär. Giň ýaýran işsizlikden ejir çekýän ýurt ilaty, bazarlarda azyk gymmatçylygy, döwlet dukanlarynda haritlaryň ýeter etmezçiligi bilen ýüzbe ýüz bolýar.